İtlinin nokot kon hıdırlayar. Bir gün yalňyz galarsın. Hiç wagt dünyamdan gitmez diýenim. Dünýäňe hiç wagt gelmedik ýaly bolup gider. Yerin düýbüne girmek islersin ýa-da asmany uçup bulutlaryň içinde ýaşasyn geler. İkisem yetmez. Sen geçmişi ýatlarsın. Sen nirde bolsaň da her sagatyny, her minutyny ýatlarsın. Oň bilen geçen yerlerini geçmek, giden yerlerine yine gitmek islersin. Kimdir bir sana içinde hasrattan dinmagın ýoluna açak bolar. Emma sen kaçarsın. Şol dinmak isleýän derdiňden yine dinmazlyk üçin dile edersin. Durmuşun galany diňe onu ýatlap geçmek islersin.